Alipajan hoş gördük studiyamızda Testament Production ne bugün canlı sunutu söyleyenler için yine devrancan doğanım bilen yok diýmen geldiňiz. Alipajan ömrüňiz uzak bolsun. Öz çağlymyzdan sizin aýdymlaryňyza ulanlyk bir näçe şäher geçişdiren halipasiz. Hoş gördük studiyamızda öňkü kön aýdymlaryňyzy täzeden bilelikde canly ýerine ýetirip bir dinleyijilerimize ýetirelip şo maksady bilen şunu sizi çağırdyk. Hoş geldiň Halipajan, ömrüňiz uzak bolsun. Bile oldum. Saparjan uly iş ýerine ýetirýäňiz, janyňyz sag bolsun. İşiňizde üstünlük hemraňyz bolsun. Allah'jan toýlarda görşeliň. Halipajan onuň bir canly sunutu söyleyenler için bir näçe aýdymyňyzy ýygyderli ýerine ýetirip beräň. Baş üstüne. Aytam köpdür mıthali, aytama köpdür mıthali, hayrımda hatali. Ağzındadır güzelni, bir kılık şer karamalı. Ağzındadır güzelni, bir kılık şer karamalı. Solur gül yüzünü didar, solur gül yüzünü didar, cahana gelen gaydar. Saça karar bugün bir karamar. Saça karar bugün bir karamar. Ötelim dikinen alım, sana ötelim dikinen alım. Akılda kakardanım, namıktım argarramam. Akılda kakardanım, namıktım argarramam. Yal tabi veç keterle, yal tabi veç keterle, duşup başın keterle. Odun diğer nefilini geçirtin kar karamalı. Odun diğer nefilini geçirtin kar karamalı. Karamalı da atlar karamalı, gül yüzün uğur karamalı. Karamalı da atlar karamalı, geçirtin her karamalı,
Gülgüdünü hor garrama Geçirtin kar karrama denir